Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taatu ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül etyen kıyınçılıklarınız ve başka denami hayrat ve ihsanat edilyen olsa Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul Eşan eydiye akıl olup emre maruf etmesen, bilip durup doğru yola gitmesen, ahiret yarağın mınna tutmasan, peydasız peşmallar, zarlar alında. İnsan akıl bilen saylanıyor. Olukon adama berilen zat, insana berilen zat, zinetin arttıryan zat akıl. Akıl diyen näme? Akıl näme nisliye? Akıl olup emre maruf etmesen, bir-birine aydıp durmalı Müslümanlar. Eger binem kena binahu çahast, eger hamuş benişinem günah hast. Bir ağlaşıp baryan Hudaýyndan daşalyp baryan adamın elinden tutmaklığı din isliye. Bilip durup doğru yola gitmesen, peydasız peşmallar, zarlar alındı. Adam bilip durup doğru gezmeyecek bolsa, arasında yaşamayacak bolsa, peşimallar, zar çekmeklik kıyamatlar alındı deyipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın alım bilen, alım çeşmeden qanan bizim enemiz Ummul Müminin Ayşe Siddiqe radıyallahu taala anha öyle diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına kan sahabalar otuydu. Sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir mübarek hadis aytdı. Näme diýdi? Uzziba ahlu qaryatin, bir ova bir Müslüman yaşayan yurdun defesine bela geldi, afet indi deyipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Uzziba ahlu qaryatin, bir ova bir mentaga azap geldi, bela geldi. Şoň içinde 18.000 dana adam badi. Şolong etdiyen işleri, takwalıkları, arasaçılıkları peygamberlerin takwalığı. Peygamberler bilen fakat derecesi fark ediyor. Emelleri, takwaçılıkları, rastku doğurdurmaklığı dini kabul edip dini Hudaý Taala'nın aýdyşy ýalak icra etmekli peygamber ýaly etdiýär. Bendegisini 18.000 dana adam ýaşaýanmyşdyk şol adamlardan. Emma Hudaý Taala afet indirdi diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan sahabalar sorapdyr, ya Resulallah, näjere bolýar beýle bolýar? Qawa adamlaryň erzeşi, mekanati, hormaty näme boldy diýende, ona Peygamberimiz aýdypdyr, "Lam yakunu yagzabuna lillahi azza ve cel." Hudaý üçin qaharlanmaly ýerde qaharlanmardylar, ýüze galardylar. Bir nefer aýagyny gyşyk basýa, qadimde kentde Müslümanlar ýaşullaryň arasynda da bady, ostatlaryň arasynda kan. Hudaý üçin bir nefer olakan günah mortekep bolsa, şoňa qaharlanardylar. Täki o da arasda ýaşar ýalak, cennetinden daşalmar ýalak.
kösenmer ýalak iki dünýede. Emre ma'ruf etmerdiler, nehi münker etmerdiler. Hudaý üçin bir-birini gaharlanmardylar. Onuň üçin Hudaý Taala afet indirdi diýipdir. Ey musulmanlar, şu aýdyp durulmaklyklar, jan ýakmaklyklar, muhimrek gurrunlary jiddirek aýtmaklyk, jan ýakyp aýtmaklyk aňyrdan gelýän bir söýgüli ahlaklardan ey musulmanlar. Olakon günäkärçilik Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek ýassyga gyşaryp duran ýagdaýda olakon günäler barada musulman zindegisine getirip bolmaýjak günäkärçilikler şonu agzallaryna näjile ýa Rasulullah şu ahlaklar, şu gurrunlar, şu ýagdaýlar musulmana tafalsa näjile diýenni Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu taýda ýassagyndan galyp näme diýensiz diýip gaharlanardy diýe. Näme diýip musulman adam cennetine ýetjek bolsa, ebedi hoş ýaşajak bolsa, belli zat, bir sürü zatlar zindegisinden hasbetmel bolýar musulmanlar. Tahhira beyti neşane pakiyast. Gence nur est, ertelesmeş hakiyast diye Hazreti Rumi Kuddüs'e sirruhu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hudaý Taala'nın ýanynda erzeşi kentdi. Nagat mekaneti ken Hazreti İbrahim Peygamber ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Beytullah salli. İnni aýtjak bolýany Beytullah'ın bir negahbanetdi Hudaý Taala. İçinde ziyaret edecek adamlar, ibadet edecek adamlar ibadet ederýärler. Ey İbrahim, öz oğlundan kömek Allah hemişe arasalada dur diýip. Hazreti İbrahim Aleyhisselam da aretmeni öz çağası bilen şu Beytullah Şerifi zol sürerdi diýýär musulmanlar. Ohum ştada gurrun getirýär tahhira beyti neşane pakiyast. Şu taýda Hudaý Taala adam tapman Hazreti İbrahim Peygambere aýdanak. İbrahim Peygamber liýagaty barmyşdyk Beytullah surmana. Gence nur est, ertelesmeş hakiyast. Kumdan yaradılan insan ne olsa kızıldan geçirip bilýär. Çon kızılı mali dünýe bilen gazanyp bolýar. Emma nur we Hudaý Taala'nın ýanyna erzeş tapmaklygy baýat şu magamatlar, şu ýagdaýlar teýetmese ey musulman doglar nesep bilen ya mal bilen ýetibilmeýär. Bu gurrunlary işdi düşünýärsiňiz näme diýip agdýanym? Hazreti İmam Hasanjan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ahtyjagy. Hazreti İmam Hüseýnjan, Hazreti İmam Hasanjan Peygamberimizin gyz ahtygy. Hazreti İmam Hasanjanyň çawlugy bardy diýe bir zenana onu Hazreti Nefise diýerler. Nefise diýen İmam Hasanjanyň bir çawlugy bardy. Ben Huda beter takwa arasda zenana. Ey musulmanlar, öýden mescide gelmekden ha. Öz ýaşaýan öýünden Mekke-i Mükerremek 30 defa piyada hac edipdir. Ayaglygy minmäni 30 defa zenana halyna näme diýip Hudaý Taala'nın ýanyna erzeşim galsyn. Hudaýyň öýüniň hormatyny saklasam Hudaý Taala'nın ýanyna menne muhterem bolar. Oham şoň bir hemsaýasy bardy diýe Yahudi. Asl diniň düşmany. Cühid diýerler. Yahudi bir düşman hemsaýasy bardy. Şoň bir qiz bolmaly, qiz jagazy otura. Gattan oha bolaly, turup bilmeýän ýerinden. Ey musulmanlar, muhim gurrunlar şula. Hazreti İmam Hasanjanyň çawlugy bir sadece zenana, Peygamber däl, Peygamberiň gyzy da däl. Peygamberiň ahtygynyň çawlugy. Şu ben nohadan bir Yahudi hemsaýasy bardy diýe. O Yahudiň de bir qiz jagazy bolmaly, otura, maq'at diýe, otura. Felaj gattan oha, sınjasy da oturan ýerine, iwiçkisi de oturan ýerine. Oham şoň ennesi diýdi diýe. Qyzym mena bir hammama gitjek bolýan, suwa düşjek bolýan. Ýanyma alyp gitsem mi kaseni? Onu o qiýjaz kepläpdir, ýogana men sen ýanynda hammamda durup bilmerim. Oturan ýerimden hiç kim galdyrmasa, zat etmese özüň men ýagdaýymdan habaryňma? Onu nämesem ha hemsaýamyzda Nefise diýen zenana şoňa etsem ha onu şoňa elta. Maslahatçy bolupdyr. Arasynda maslahat edipdirler şo Nefise diýen musulman zenanyň öýünde meni goý, suwa düşersiň, eýmaşlary ýuwarsyň, ýene de men täwil alarsyň. Bolýar diýipdir, gidipdir Hazreti Nefiseden ejazat alypdyr. Hazreti Nefise getira diýipdir, musulman iman bilen joşan zenana. Şonu qiýzyny götüräkamda Hazreti Nefiseň otagyna goýup
Sonra da öz işime meşgul bolan suwa düşeni qaydanna öýle namazyň wagty boldy diýeýim musulmanlar. Öýle namazyň wagty bolanna ýanky Hazreti Nefise kündük bilen legen öýe salyp ýanky çaga bir zat bolanmasyn diýip öýde dähret kıljak bolup şonda dähret kılanna bir mykdar şo dähret suwundan akyp durşa ýanky zenana gyzaglana garşyn otura gyzaglana bela fasala şo dähret suwdan şoň ennamine degenne Hudaý Taalaň gudraty bilen ýanky otura gyzaglan feleşlikden dinip eýne sagdy gyzaglan ýalak bolup sagalyp Hudaý Taala şefa berip ýortmana durdy diýeýim musulmanlar. Götürüp getirilen musulmanyň öýünde sonu özü ýörüp gitdi diye öýüne garşyn ýortup ennesine buşlady, dädesine buşlady. Ola da ýortup gelipdirler Hazreti Nefisaň usuna näme boldy? Onda şeýlelik dähret kıldım Hudaý Taalaň buyrugydan öýle namazyny okuyjak diýip şoň dähretinden ennamyna degdi. Hudaý Taala şefa berdi. Ey musulman, bir Hudaý Taalaň bir sadece bendesi Hudaýa ýakynlajak diýip şoň dähret suwsy başga bir meriz, o da bir kafir, asl diniň düşmany. Şoň ennamyna degende sagalya. İnsany musulman Hudaýyň ýanyna erzeşi bolsa näme bolmaly? Şu zenanalar bilen biziň zenanalarymyzyň hiç farky ýok. Şolar peýgamber diýär, peýgamberin gyzy diýär musulmanlar. Gaýrat edeýin Hudaý Taalaň ýanyna erzeş galdyrjak bolaýlyň. Bu gurrunlar ýadyňyzda galsyn. İşte ahire celesede gerek gurrunçular. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek süýtden savulşyp ýaşlar ulup 6-7 ýaşa barjak gurrunlary bolansaň bir jembendi etsek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýäge gelende bir näçe gün öz enesinden Hazreti Amine radıyallahu taala anhadan emýä. Ondan soňra 4 ay medenne Hazreti Suwaybe diýen zenanadan emýä tagziye diýä. Ondan soňra ta 2 ýaş doldurup emmek dowranyny geçirýänçe belki ezafarak Hazreti Halime'den tagziye ediýär. Ondan soňra Hazreti Halime'den tagziye edip beren dowranyny da bir gün 2 gün ýalak taryhda agzalýa Hazreti Hamza Seyyid-i Şuhada radıyallahu taala an şonu da bir emdiren bir zenana we Ummu Hamza diýerler. Şondan bir gün emdi dipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Benu Sa'd diýen taýfada Hazreti Halime'den emýän dowranyny. Ondan soňra emmek dowrany tamam bolýar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 5 ýaş 4 ýaş doldurup 5 ýaşa gidip 5 ýaşdan bir ay geçenden soňra geçen hefte gurrun geçenler Şaqqus Sadr diýen gurrun bolýar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň mübarek gursagyny ta göwüniň etegine çellim ýaryp mübarek garnyny ýuwup mübarek ýüreklerini jennetiň suwlary bilen ýuwup ýene de öňküsýanak jaýlaýarlar. Mun gurrun mufassilan inşallah Miraç gecede näzire ýuwulýa näme bolýar mun mufassilan gurrun gelen aýanda da geçen heftede bir eşare edipdik. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y öz enesine täwil berýärler, ejesine, dogran ejesine Hazreti Amine. Hazreti Amine de öz oňa iýiçkesin özü gözdiýär, ýöne gündüz muragabet etmeli, ondan saklamaly bolanny Hazreti Ummu Eymen diýen bereket diýen denana. Ummu Eymen ne diýerler? Asl ady bereket, bereket diýen denana bir näçe wagt şondan muhafizat edýär musulmanlar. Ummu Eymen kim? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň dädesi Abdullah'ın bir qırnağı varmış. O qırnak da sonra miras yetipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz de sonra Hazreti Hadice bilen izdivac edenne yankı qırnağı azad etdi. Eyni bir iyi zenanaların biri olýar. Elhasıl sonra Hazreti Halime Peygamberimiz täwil berenden sonra öz zindegisi bilen bolýar. Wagtlar geçýär. Sonra bir wagtda beter Benu Sa'd diýen taýfak açlyk düşende Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň ýanyna gelýär Medine-i Munawwara. Ya Resulallah, bir zaman seni emdirdim. Sen bereket bolup sataşypdyň bize. Inni ýene de açlyk düşdi, bize bir doga et diýende Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam doga edýär we bir däne diýe 40 däne dawar enem diýip şoňa berýär. 40 däne dawar şotada jurlap bir däne de diýe berip al ejarady bolup süýtleş enesin şeýdip silah göberýär musulmanlar.
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 53 yaşında hicret etdi. 53 yaşında hicret etdi Mekke-i Mukarreme'den Medine-i Munawwara hicret edenden 8 yıl sonra Hazreti Halime dünyadan geçti. Cennetül Bakiya'da jaýlanýar. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek ahirki ömürlerinin ahirki yıllarında Mekke-i Mukarreme feth bolýar. Bilen gurrun geler. Ýöne bir Hazreti Halimeň gurruny tekmil etsek, gownem bolan bilmän almasyn. Sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mukarremeň feth edenne Hazreti Halimeň ayallygyny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýanyna ziyarata barýar. Oham Peygamberimiz soruýar: "Hani men enem hani ejemiň ýagdaýy gawmy Halime diýenne onu dünýeden geçdi ya Resulallah" diýe. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aglap, "Şoňa bir däne don beriň, 200 däne de derhem beriň, ýola salyň" diýip şonu ýola salýar. Şonu Hazreti Halimeň dogany aýdýar: "Ni'mal makfulu anta sagiran we kabiran ya Resulallah." Ey Hudaýyň peýgamberi, nagat bereketli, nagat gawy saklanyp boýnanylan çağasen. Kişikken beni usady gönendirdin bereketin bilen. Inni öz asli emdiren enen dünýeden geçenden sonra da şoň dogany geldi diýip şey diýip silapdyň. Sen nagat gawy adam diýip şey diýip razylyk bilen sagulşýar. Ondan sonra Hazreti Ümmü Eymen bir näçe wagt saklap Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň daýlary Peygamberimiziň özüni hanawadasyny Hazreti Amenanna çağırýarlar. Ma'ruf görüň bolansan qysgaldayn Hazreti Amene da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Ümmü Eymen ýene muhafizat sakçy denany onu ekidip ýanyna ýoldaş kerwen bilen daýlaryny bir ay ýaşaýan Medine-i Munawwarada. Şonda bir ay ýaşap Darun Nabaga diýen ýerde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň dädesi Abdullah jan jaýlanan ýerde Peygamberimiz bir ay gezi ýaşatdy. Şonda yüzmäni, yüzüm vurmany öwrenýär. Bir wagt Medine-i Munawwaraň çağalary bilen şo akar suwa düşüp duka Yahudileň bir görýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň peygamberlik alamatlarynyň biri iki däne kurowunyň arasynda bir muhra nübüwwet Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň peygamberlik alamaty we şu alamaty görüp Yahudiler bir-birine habar vermäni durupdurlar. Ahir zaman peygamber dünýäge gelipdir, çağa falan ýerde suwa düşüpdi. Awal geçen kitaplarda gurruňy bolansaň olaň ittilasy we habardar bolypdylar. Näme etmeli şonu şehid etjekden. Bu gurrunda Hazreti Ümmü Eymen eşdiýär, Hazreti Amana gaýtýar radiyallahu taala anha, o maslahat bolýar, gideýliň onu. Emniyet hatara düşdi, gideýliň diýip ýolla Abuwa diýen ýere gelenne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek enes Hazreti Amana hatada oglum ýadadym men ýaşatada bir istirahat etjek bolýar, haly gaçýar, yskyny gaçýar. Yskyny gaçanda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 6 ýaşyndaky çağa ewine barıp oturýar. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy gujaklap özünden gitdi Hazreti Amana. Özünden gidip bir näçe wagt sonra özüne gelip şonu şeýer aýtmany durýar. Barakallahu fika min gulami in sahhama absartu fil manami fa anta mab'usun ilal anami min indi zil celal vel ikrami. Uzak şeýer ýöne mübarek şu tarihte agzapdyrlar. Hudaý Taala sana bereket bersin oglum. Sen çağa eger men diýişimde gören adam çyn bolsa, ýani çynki ýöne ödi şonu düşündirip aýtdy. Eger diýişimdäki gören adam çyn bolsa, sen hemme insanlara iýerilen peýgamber boljak Hudaý Taala tarapdan. Şey diýakamda jan berýär. Şonda tarihtarlar aýtýar, beter seseden kan bolly, asmanyny ýerde gamlyk bolup, hatda jyllarda da gyýgaşyp ağlaşany Hazreti Amanyň aýrylmaklagyny eşitdik diýen ewliýalar baýym Allah. Indi ştada goýsak, geljek hefteden meýlek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň beýleki gurrunlary ýaşaýşy. Ey jawanlar, bir dert gurrundan agdajak bolýar. Her kim mubtala öz derdiniň dermanynyň izine düşsün. Gaçmaýlyň.
ahiretimiz eleki yakmaylıyın ey musulmanlar. Hudaýyň süýýän zady biri-biriň aýdyp durmaly täki hemmäňiz ahiretiňizden galmar ýalak. Peygamberimizin sünneti diýip size bir zat aýtjak bolýan ey musulmanlar. Näme gurrun? Şu biserperest hanawadalan gurruňy. Biserperest atasynyň hemaýatynyň daş düşüp, ya enesiniň hemaýatynyň daş düşüp, awara bolup, innelmäni ýüz etek bolup, şeýdip beren çağalan gurruň ey musulman dogalla. Furuğa dinine 4 tane büyük şahsiyetin şoň ilminiň üstünde du dini İslam kıyamata çelýär. Şolaň ilmi zähmeti bilen du. Bir Hazreti İmam Azam Ebu Hanife, bir Hazreti İmam Malik, bir Hazreti İmam Şafii, bir Hazreti İmam Ahmed radıyallahu taala anhum ecmaîn. Hazreti İmam Malik'i eşdiýänlersiňiz. Dine kan aqçam bolan adamlardan. Bir gün deşýüň harap bolsa hem saýan deşýüsinde oturmak nagat gynay musulmanlar. Hazreti İmam Malik diýen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýurdunda ýaşap Medine-i Munawwarada bu gumlaň eteginde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýaty diýip köwşe giýmändir. At minmändir. Bu gumlaň eteginde Peygamber ýaty diýip Medine-i Munawwarada bir defe peşew etmedik adam. Her muga dehret kıljak bolany başga daşdaky owalara sınja edip dehret tutup gelerdi diýe musulmanlar. Bu gumlaň eteginde Peygamber ýaty diýip. Hazreti İmam Malik şu derejelere ýetdi. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hadisini ders berip otyka birden ısçyan gelip 16 defa çakypdyr. Şonda şagirdler gurrun berýär. Renki saralya qızarya ýöne mübarek hadisi kesmedi diye. Peygamberin sözün kesmäýin ısçyanyň zeherine zydan adam Hazreti İmam Malik. Ve Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da kendi derejeleri var ya on gurrundan çykaýly. Hazreti İmam Malik şu dereceye yetmekliğini öz ennesi sebep bolupdyr. Dädesi ýaş kakışyk dünýeden geçýär. Şonu Hazreti İmam Malik'in enesi, ejesi sellori ýaşaňa. Inni ogul molla gitmelisen. Inni ilm gazanmaly. Gidersen şu wagtda Hazreti Rabi'a ibn Abdurrahman diýen alymyň eline berýär okuymana. Ýöne oglum, seni selle oradym. Inniden meylak molla bollun, inniden meylak dini ilmiň bilen saklajak bol. Ýöne mana aýdyn, Rabi'a diýen ulukhan ustadyň ýana baranda, şoň ilminden öňçe bir siri zatlar allypdyr. Barakamda sen ders başlama diýipdir. Ilminden öňçe edebini al, takwalygyny al, ahlagyny al, Hudaýdan gorkuşyny al, bu zatlar alaňdan soňra şondan ilmanly başla diýipdir. Biz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a asl ummet diýäsek musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a asl ummet diýmeklikden öňçe Peýgamberiň ahlagyny aýlyň, rahmini aýlyň, kıyamatdan gorkuşyny aýlyň ey musulmanlar. Ýetimiň gurruňy, ulukhan mozallardan bir tarafdan serpereste hanawada dünýeden geçýär. O zenana başga ýere gidýär, başga bir adam bilen izdewaj etýär. Biçağa atasy ýok ýalak, enesi ýok ýalak awalalyk çekýär. Zulüm çekýär. Meger şu zenany ikilenji adama bar ya, kafira barana ki şoý musulmanlar. Ya bir adam zenanasy dünýeden geçýär. Ýene bir zenana bilen izdewaj etýär. Näme diýip öňkü çağalaryny inlemeýär? Öňkü çağalar özünden ölmedimi? Näme diýip bir zenanany İslamyň kanuny bilen gany edilmeýär musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, cennete bir milleti girer. Teberrukan aýdyn. Yedhulul cennete aqwamun afidatuhum mislu afidatit tayr. Cennete bir adamlar girer. Ýüregi sersek ýüregi ýal bolsa diýipdir. Yani rahim bolsun, kinesi bolmasyn. Öz sagasyna rahmet mesele musulmanlar. Kime rahmet etmeli biz? Ya bir serperest hanawada bir dulhatyn çağalarından hemaýet etjek diýip oturýar, izdewaj etmeýär, fakat çağalarından jürýär. O zenany gitýär, ya izdewaj edýär. Başga bir adam bar ya, o da ikilenji
Adam bolýardy. Öňçäki adamsyndan galan çağalary serperestigini kabul etmeýär. Ohan bir taraftan adamsyndan savuluşyp bilenek, bir taraftan çağalaryndan savuluşyp bilenek. Ya käzenanalar we musulmanlar, erkek däl ki şumat bilen adamlar. Kä hanawadalar we öýüň erkegi günneden anasyny hawpdy gafsyndan. Fakat çağalam yetim galjak, şondan çyma ýalşamak diýär. Şu çağaq mesuliyeti ya bir serperestlenanan mesuliyeti musulmanlar. Men ösen şoňa zähmet çekmellermi? Men kän görüpdün, ine heme jamiýede gezben, her awada da bar. Gözüm bilen men mus görýän. Çağany gaýgatmeli onça. Şoňa rahmet çeklenanan almaly musulmanlar. Ne közüň hoş geçirmäne. Bir yerden nefsinin söýjügine göre bir yerden intihab etdi, izdivac etdi. Gelenni iki tane hedef bilen gelýär. Bir maly bolk üýşürjek. Bir de çağalar kawjak. Öz çağa. Ey musulman, yalançydyr dünýä. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 6 ýaşynda enesiniň gujagyny eneden atadan yetim galdy. Mehrum boldumşo. Bir haftaň gülüň içinde Türkmen sahrada bir gurrun bopdur. Ekseriýet jawablaryň daha bary bar. Bir ýaş zenana adamsy ýok. Ejara turýan bolmaly bir ýerde. Etimek, tuýmek, bu zatlara arzu. Hatta çöregimiz neskal ýasypdyr. Çörek neskal bolmaly musulmanlar, in heme baý adamlaryň arasynda. Çağalaryny näme etjegini bilmäni, ejaram da bar, öýde ýok başynda. Bir ejara oturýan bolmaly, ejaram palançy million bolýar diýip, palançy million ýanny bir 3-4 million ha. Üç akımda 2 nefer bolup boýnalan bol meblag, 4 bolup boýnalan bol meblag. Bir baýyň ýany barypdyr, türkmen baýyň. Men şeýle ejaram gassapdy. Çağalamyň çöregini gaýgy neske çöreg alýar. Sen bir himayet etsen, hatta gal men şu ejaran dagdagasyndan halas bolaýyn diýenni agzy gyşarman ey musulmanlar näme diýipdir? Zenak çağırtdyr ey musulmanlar. O imanly ýaş zenanyda kullu zindigi, kullu dünýä kellesinde garap bolup 2 gün sonra 2 gün geçip geçmeke hotgoşu ýetdi diýär musulmanlar. Han musulmanyň gaýraty. Ana wa kafilul yetimi fil cenneti kahatayni. Peygamber bilen bile ýaşajak kämsen. Dünýäke äpber gitmeli musulmanlar. Ben desen bedişe batyrlyk etme. Alyňda goýarlar ol gün bu işi. Nefsi üýme, şeytan raýyna gitme, hijalata goýar ol gün bu işi. Kıyametde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna näme diýjeksen ey musulman dogallar? Bu dünýäde menem diýerler. Jebir elini halk üstüne goýarlar. Bir ot bolar, yetim malyn iýerler. Russiýa şermende bolar ýarallar ey musulmanlar. Biz rehem gidip barýar ýüregimizden. Bir sağa dünýeden geçdi, öňçe şoň aýandasyny gaýgatmel. Näke öz zindigin kem boldy, maňa bir hyzmet etýän zenane gerek. O hyzmet etýän zenane geldi, men şoň hyzmetkary boldum ki, çağamy hep berdim şondan çyrym. Çağamy hep beremek imanymdan da şalyp barýan. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 53 ýaşanda Mekke-i Mükerremeden Medine-i Munawwara hicret etdi. Mekke-i Mükerremeden Medine-i Munawwara hicret edenne Peygamberiň ýanyna bir näçe sahabalar var, şoňa näme diýerler? Muhajirler diýerler. Gucak açyp Peygamberimizden himayet eden sahabalar var, Medineň mugimleri. Oňa näme diýerler? Ensarlar diýerler. Peygamberimiz Mekke-i Mükerremeden Medine-i Munawwara hicret edenne kafirlaryň arasynda bir gurrun bolupdyr. Biz Muhammedi we ýanyna alyp gelen adamlary we şondan himayet eden adamlaryň hemmesini telesme etdik. Indi demeýlek urwap bermer diýipdirler. Jadu etdik. Bulardan indi musulman dünýäge gelmer diýipdirler. Şonda bir näçe wagt dagdaga düşüpdir Medine-i Munawwarada. Aham Hazreti Abdullah ibn Zubayr diýen sahaba Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mükerremeden Medine-i Munawwara hicret edenden sonra evvelin sahabeyi ki muhacirlerden dünyaya gelen ve Hazreti Numan ibn Beşir diyen sahaba Medineli sahabalardan, awal muqime Medine'de yaşayanlardan evvelin
Ensarlaryň çağalaryndan Hazreti Numan ibn Beşir diýen sahaba dünýäge gelýär. Hoşluk bolýar. Oham Hazreti Numanyň dädesi beter hoş bolan soň ensarlaryň arasynda bir ulukon nigarany narahaty aýryldy diýip şoňa ezafarak mal beripdir. Oham zinanasy takwa bolan soň diýipdir, sen ezafarak berdiň beýleki çağalaryndan. Gidil Peygamber sen edişiňe şahit bolsa men şahit bolýan sen edýäni işiň dogur şeriýete mutabyk diýip aýtsa şonu men kabul etdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna baranda Peygamberimiz näme diýipdir şoňa? Beýleki çağalaň barmy? Hawa. Şoňa da şon ýal ezafarak berdiňmi? Ýok. Ondan menden başgany şahit tutun. Fe inni la ashhadu ala jawrin. Şon men zulma şahit bolmaýan diýipdir Peygamberimiz. Kimi şahit tutsaň tut sen diýipdir. Ey musulmanlar, şuhy görüň dälşila. Bir taraftan zinanalan dağdagasy bir mesuliyetligi bir teverrumyň arasyna gawmy biziň zinanalarymyz awary bolsa yetimlemiz. İnki olakon bereketli öy hayru beytim min buyutil muslimin hadis va hayru beytin fil muslimin beytun fihi yetimun yustahsanu ileyhi. İnki musulmanyň öýünde bereketli öy bir öy ki yetim bolsa şonda yetime de hormat edilse. Ve inki musulmanyň öýüniň garaňkysy Hudaýyň ýanyna düşman biderek görülýän yaman öý bir öý köşelöýde yetim bolup yetimi narahat edilse diýipdir. Çobini yetimi sarafkendi piş mede buse beferzende xiş. Başga bir yetim gözläp doka sen çağan oğşama diýipdir. Oğşama nirdeý musulmanlar öýünden gowy awara çağalary. Näme öýüne bat bilenak. Näme ennem ikilenjik o enne diýipdi o oğulluga kabul eden agay musulmanlar. Ennem diýe şoňa. Dädemiň heli diými? Ennem öýe salanak diýe. Enneli kabul ediyor, o çağalı kabul eden agay musulmanlar. Biz bir hekaýa diýen ýadyma düşüp duka. Bir wagt qarga näme? Özüňiz bilýän maslygy ýa-da qarga, iýmiti maslyk. Bir de hot Süleyman Peýgamberiň namy resany. Mollaguş. Qarga bilen mollaguş ikisini neza etdi diye bir ýatasyň üstünde. Oham özüne meňzeş bir gazyň ýanyna bardylar diye guşlaň içinde. Sen gazy bol biziň aramyzda hot bilen qargaň arasynda gazy bolmaly. İkisiniň de bir behatda kafi delilleri ýok şu suwun özüniň kidigine. Şonu hot-hotyňky diýipdir. Hot sorapdyr mollaguş sorapdyr sen ey gazy näme delil bilen menki delilim ýok sen maňa hukmetdiň diýenni onda men qargany hemişe hokka bilen maslygymy bilen telekelik bilen ada çykygly emma sen adyň awry bilen çykygly arasalyk bilen çykygly şondan çym saňa hukmetdim diýenni onda şo taýda hot bir zat aýdypdyr ey musulmanlar mollaguş onda şahit bolypdyr ey gazy şu qarganky diýipdir. Men suwdan geçjek diýipdir. Ýöne öz awrymdan geçjek därlepdir. Ey musulmanlar, biz musulman diýip awrymyz ba. Biz mal dünýä garlanmaýly. Musulman diýip awrymyz ba kıyamatda da hormat edilersiýär. Ertiden ta akşama näsereke sünnet okulýar. 12 rekat sünnet okulýar. Peygamberimiz aýdypdyr Aleyhissalatu vesselam ertiden ta akşama her kim 12 rekat namaz okuysa şu 12 rekat her 12 rekatde cennetten bir öý berilýär diýipdir ey musulman. Dünýä kime galypdyr ki maňa galar ýalak. Ey oglanlaryna wara diýen dogan. Dünýä kime galypdyr bize galar ýalak. Kim öýünde hemişe ýaşapdyr biz ýaşar ýalak. Kim gülüpdir hemişe ki biz güler ýalak. Bu dünýä fanidir tutmaz benani. Bu dünýäge gelen ötüp baradyr. Kimdir ýalançy da tutan jahany tutanyň ellerini açyp baradyr. Geçip gitdi ki hemmesi musulman dogalla. Bu arada men ýene bir gaw mesala aýdyn. Gawja düşünersiňiz. Geçen hafta bir ulukan alimlaryň hekaýatyny aýdanlaryň. Hazreti Habibullah Qari, Haç Qari şan ýerli, Jergalanyň göz diýen owasyndan. Ben nohuda ulukan işler etdi, onu zebit bolanlar eştenlersiňiz. Jergalanyň göz diýen owasyndan Haç Qari şan Habibullah Qari şan bir ulukan ähli kerametin gurrun geçdi.
Şoň bir ogly wady. Ona Hacı Abdülwahid işan diýerler. Hacı Abdülwahid işan bir bennoxodan öýüne mehman bolýar. Şu gurrun muwassak men şu Ähli Beytiň özü maňa rawayet edip aýtdy. Şu gurrun bize derse musulmanlar. Badır yoktur aramızda bilemek men daqiq kelase gelýän oglanlardan. O gurrun merýe men enim ejem meni dünýäge getirenne şo lehzede dünýeden geçipdir hurrizi kan edip. Dädem gidipdir başga denana alypdyr. O zenana meni 3 ýyl saklap 3 ýyldan soňra o da dünýeden geçipdir. Ýöne şu 3 ýyl men saklan ejem şondan bir gurrun aýdaýyn ahun dep maňa bir zat aýtdy musulmanlar. Hacı Abdülwahid işan Hacı Abdülwahid işan diýen näme? Bir wagt şolong owasyna mehman bolup gelipdir, ýanky rawayet etýän miýansal adam. Şoň owasyna mehman bolup gelenne tumul duşdan çodypdyrlar Hacı Abdülwahid işan gelipdir. Ziyaret edeýliň diýip. Şonda Hazreti Hacı Abdülwahid işan gelenne bir jawan oglanlaryň biri iňep näpekmiş diýen musulmanlar. Qadimda ulamalara sataşjak bolanlar awal ennama halal bolsa duşun täzelerdiler, dehret kılardılar. Son bu Hudaýyň ýanyna erzeşi bar, şoňa sataşjak diýip. Halat Nebi Aleyhisselam'a giderlerine Hıdır dennana suwa düşerdiler. Kewşli gitmerdiler, Peygamberin ziyaretine barýan diýip. Hacı Abdülwahid işany ýanky jawan oglan iki bennoxoda iňin halallamana ýetişmändir şo baranny gulajagyna diýipdir. Ogur bir günlük suw tapmadymy defäňden goýmana diýipdir. Şu Hazreti Hacı Abdülwahid işan ýanky miýansal bennoxodan owasyna gelenne görüpdir, ýanky özü 1 ýaşynda ýa 2 ýaşynda bolmaly känel. Şon 3 ýyl saklapdyr herne. Şonu men ikilenji ejem meni suwa düşürüp duha o hemsayak mehman bolup gelipdir. Şonda gözläp duran bolmaly men ikilenji ejem meni suwa düşürüpdir. Suwa düşürenden soňra görüpdir, çalyga almak ýadyndan çykypdyr. Şonu çağam üşüýänbasyň niýakamda köneğiniň egetewine ennamyn surakamda gojagyna alyp öýe salypdyr. Şonda Hacı Abdülwahid işan aglap aýtdy diýe, "Cennetidir inşallah şu zenana" diýdi. Näzirde cenneti bolmaly diýip sual edende näme diýipdir? Onu öz ogluň öz köneğine suraňak çalgasy vurýan. Başga kişiň çağasyň köneğine surwaty diýdi. Soňra ýaşyllar bolupdyr. 3 ýyl soňra aýrylypdyr da, wagt geçmändir. Soňra görüpdirler her penşembe gece şoň gabry ýanýa diýip musulmanlar. Näme bilen ýetdi şo? Bir çağa şonu gowja himayet etdi. Ana we kafilul yetimi fil cenneti kahatayni. Peygamberimiz aýdypdyr. Şu iki barmaň ýakyn bolýar, men bilen yetim saklarlar cennetde bir ýaşar diýipdir. Şon men yetim diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ey musulmanlar, cennet kazanmak gynynal, ahiretiň biwad etmek de gynynal. Hazreti Nefisany we evvel jelesede geçdi. Fakat dehre suwundan bir oturak ýyzoglan şefa tapdy. Bize nanan gözü evetewine bir çağan, o da ewe çağasyny süwürdi diýip Hudaý Taala ýany şeýle izzet tapdy. Biz de adam bol öýleň ey musulmanlar, rahimli bol öýleň. Ýürek gatylyky we biderek elbet ýagdaýdyr ey musulmanlar boldy. Hak hemi goýat ki ey magrure kur. Neyzenamen pare pare gaştur. Kelaw anzalna kitaban lil jabal la nusaddi'sum man qata'sum martahal. Hudaý Taala'nın görellerini kıyamatda ısgyllar gaçjak. Hudaýa näme jogap bermeli? Dağlar dur bilmändir, şo daşlyk bilen, gatylyk bilen eripdirler. Hudaý Taala'dan bir az açyk görnende tur dağda. 6 däne dağ napedit bolupdyr. Şu Kur'any bize indiren Hudaý biz näzire durmaly şo barada musulman dogalla gaýrat edeýliň. Yetim görseňiz ey musulmanlar, garyp galyp bermez, aç dölüp bermez. Himayet edeýliň. Bir yetimin kellesinden sifalamak, bir yetimin kellesini şeýle çekmek, şoň näçe däne saçy bolsa şo mukdar Hudaýyň ýanyna derejen galýar diýe. Gaýrat edeýliň, rahimiz ewirip getireyliň. Her kim öz owasyna gaýym bolsun, her kim öz mahallesine, her kim öz mentagasyna. Indi şo şähri ki ýanky zenana hotgoşy edipdir, fakat çöreğin nesgal ýady diýe. Ejarasyna pul tapylmandyr. Boynumda galmasyn.
Şu şehirde yaşayan baýlaň hemmes tawba etsin, ýogsam kıyamatda tutulýar. Nämeden çyryp öz owasyny çörek tapman bir nefer kotgoşy edipdir. Çağılan ağaçlygyny jydap bilmäni. Gayrat edeýin ey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın asl ummetleridirsiňiz. Yetim biziň aramyzda aglasa bilin şo taýda Hudaý Taalaň rahmeti gider. Men şoňa ata hesap bolaýyn. Bir görýän bir gyz oglan yetimdämi? Men 2 däne gyzym bolsa, o da 3-nji bolsun, hissat bolup bermer. Bir däne yetim çağa bolsa, men öz oglum hesap edaýyn. Oglanlama kışyň 2 däne tor aljak ýerme 3 däne tor alar. 2 kilo miwe aljak ýerme näçe kilo alar? 3 kilo alar. Bir geň taňjazat bazardan hoş etjek bolup alamda, hemişe hoş etmeseňdi heftede aýda hoş edip duraýlyň ey musulmanlar. Gayrat edeýin. Täke biziň ýaş serperestten mehrum bolan aýal oglanymyz dagdagasy bolmar ýalak. Ya biziň çağalamyzyň heýwere musulman ýurtda ýaşapda gawatda özüňiz bilýäňiz bir çağı enesiz ýatyp bilmeýär. Enesiz iýiçi bilmeýär, asli enesine wabasta. Enesini bir ýerde goýup özü başga ýerde ýaşap bilmeýär. Şeýle ýürek ýok onda. Sen onu öýden gawka bermeli. İkilenci çağanda gözünün alnında silýär. Gözünün alnında oşýaý musulman. Gözünün alnında oňa ikram etdi. O çağan öýü de iýdiren ağa. Gayrat etsin, boynumda galmasyn. Hiç kimiň de ýüzüni ýuwarýarly, hemme mantagada her mahallede de ba. Gayrat etsin, o wennele de özüni eslah etsin. Täker ahiretden boş galmar ýaly musulmanlar. İnşallah gellen durun Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı hormat etdiňizdir. Hudaý Taalaň sözüni hormat etdiňizdir. Hudaý Taalaň ýanyna izzetiniz kändir. Ýöne bir zada aýdaýyn ey musulmanlar, Hudaý Taaladan gaty umydymyz kändir. Ey musulmanlar, şu Hudaý Taalaň öýüne üýşüp otyňyz, gelip otyňyz. Daşdan ne gelip dersiňiz, ýakyndan ne gelip dersiňiz. Hudaý Taala dawzaky adamlardan öz öýün doldurup bermer. Hemmäňiz jennete saljak bolansoň öýüne getirýändir ey musulmanlar. Daýaw durun. Mehabbete zar bolunan esirdir. Taňyr ýalka ýok asir ýagşylygyňa. Taňyr ýalka bolmany kireyde ýok asirdir etýän ýagşylyklaryňyza. Emma Hudaý Taala tek ýazýandyr. Hudaý Taalaň ýanynda günmegin erzeşiňiz galýandyr inşallah. Hudaý Taala iki dünýäňiz abad edip, Peygamberimiz Aleyhissalamyň mübarek özü bilen bile ýaşamak, hem jawar bolmak we biziň zenanalarymyzda ummahatul müminin bilen hoşyda hemişe ýaşamak hemmämize nesip etsin inşallah. Assalamu alaykum. Nefere bir alham usulhan ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.